Türkmenistanyň at gazanan artisti halypamyz Bally Hajyýewi ýatlamyzda zehinli aýdymçy hem zehinli sazanda, kompozitor göz öňümize gelýär-de. Orta Aziýada, dünýä türkmenleriň arasynda giňden tanalýan bagşy-sazanda hökmünde tanalýar. Sungata gelmegime sebäp bolan bagşy-sazanda. Edil özüm-ä ýaşlygymdan, çaga döwrümden şuň ýazgylaryny diňläp, aňyma girdi. Ondan daşaram şu obamyza toýlara, dabaralara gelýärdi-de. Şonda diňläp, şundan gulagym ganyp, şu çagalykdan şu halypamyz Bally Hajyýewiň aýdymlaryny öwrenip başladym. Ýene mundan başga-da aýdymçy-sazandalara şu aýdyma başlamagyna, aýdymçy-sazanda bolmagyna halypamyz Bally Hajyýew sebäp boldy diýip hasaplaýan. Bally Hajyýewiň sungatda bitiren işlerini agzap geçsek, ussatlyk bilen estrada geçirip ýerine ýetirdi. Şu ähli halypalary diňläp, esasanam Mary, Ahal ýoly garyp şu türkmen halkynda Bally Hajyň ýoly diýip özüne ýol açyp bir ýol goýan bagşy-sazandamyz.